Salam dostlar. Türkmen Kuş kanalyna hoş geldiňiz. Ana iň soňky oýundan soň ýene bir oýun oýnapdym. Ýöne tehniki kynçylyklar sebäpli bir ýalňyşlyk boldy we wideony sahnadan edip bilmedim. Ýöne ýene-de siz bilen şu oýny paýlaşasym gelýär. Hany geliň oýna seredeliň gyzyklyja oýun boldy. Oýun synyna gidip göreliň. Ak mallar bilen oýnadyk. Hani görşüňiz ýaly dürslük prosentimiz 87.6. Oňat göçüm bar. Bir, bir ýalňyşlyk bar. Ýöne bu ýalňyşlyk nähili ýalňyşlyk häzir birlikde seredeliň. Aslynda özüm bilip etdim diýenem diýseňem bolýar. Ananda seredeliň. Hemişeki ýaly E4 bilen başladyk. Garşydaşym E5 oýnady, aty çykdym. Pilini oýnady. Eýýäm bu ýerde ýalňyşlyk. Sebäbi bu ýerdäki peşge goragsyz. Ine ony iýdim. Ondan atyma hüjüm etdi. Ine şu ýerde eýýäm ýalňyşlyk at bilen göni S7-däki peşkany alyp şahynyň oýnatmak isledim. Gyzykly oýun bolsun diýip bäri. Ondan bu ýalňyşlyk elbetde. Ondan iýdi. Soň pili çykdym. Ondan öň pil bilen şah berensoň öňüni pil bilen ýapdy öz pili bilen. Ondan ferz bilen şah berdim. Onam öňüni ýapdy. Soň F3-den ýene bir gezek şah berdim. Bu gezek özi ferz bilen öňüni ýapdy. Aslynda şu wagt çenli seretsek, garalar öňde. Sebäbi biz aty berdik. Peşkan garşylygynda. Ondan pil bilen pilini iýdik. Şahyny oýnady. Şah berdik. Şahyny gaçdy. Rokirowkany atdyk. Sebäbi hem bu ýerdäki Reşka hüjüm edip otyrdy. Hem pili bilen hem ferzi bilen. Rokirowka atdyk. Pilini oýnady. Aty çekdik. Olam atyny çykdy. Indi peşkany öňe sürdük şu yza galan pilem oýna goýuldy. Oýna gireli diýip. Bu ýerde aty oýnadym. Sebäbi tersi hüjüm etmek isledim. Aty bilen iýýär, iýýär. Atyny oýnady, biziň terzimize hüjüm edýär. Şu ýerde şah berip şuny alarmykam diýdim. Ýöne ony gorap otyr elbetde. Ony alyp bilmeýäris. Öňüni peşge bilen ýapdy, iýdik. Ol iýdi. Soň aty kowduk. At bilen E2-den şah berdi. Şahy bu ýere kaçdyk. Şu ýerde aslynda garalar has öňde görşüňiz ýaly. Bu ýerde näme oýnap biler? Gysgaça daşlar degişip oýnap biler beýdip diýip. Ondan sebäbi şu peşkede şu wagt iki daş tarapyndan hüjümde alyp bilýär. Ýöne ol almady. Ilki bilen ruhuny öz perziniň arkasyna goýdy. Soň atyny ýadyndan çykardy. Sebäbi mundan soň şah berip atyny alyp bilýän. Ine şu ýerde öňünden ýapyp bilýärdi, ýöne ýapmady. Beýle bolansoň ol eýýäm bu ýerdäki peşkany iýensoň pil bilen öňüne goýduk. Şu wagt bu ýerde muny iýip bilmeýär. Sebäbi iýse biz beýdip iýeris. Muny iýende-de tersini iýip bilýäris. Şeýdip daşlara degişip üýtgetdik. Bu ýerde elbetde ýene bir ýalňyşlyk. Aslynda ýalňyşlyk diýip görkezenok. Sebäbi biziň peşkamyz kän. Ýöne pili ýitirdik. Şeýdip şu şu ýere çenli bir, iki, üç, üç peşka öňde. Ýene birini ýene ýitirdik. Iki peşka düşdi. Şeýdip bu ýerde peşkalary gorajak bolduk. Şu ýerde eýýäm bir zady ýadyndan çykardy. Sebäbi biziň şahlarymyz garşy-garşy dur. Ýerleri oýnap bilenok. Eger şuny oýnasam şahmat bolýar. Ýöne ony görmedi. Şeýdip şahmat bilen oýny gutardyk we ýeňdik. Mundan soň täze derejämiz 1558 boldy. Hawa dostlar, bu bölüm hemişekiler ýaly bir bölüm. Bolmady. Ýöne ýene-de siziň bilen paýlaşasym geldi oýny. Gyzyklyja oýun boldy. Sag boluň göreniňiz üçin. Indiki wideolarda görüşýänçä.